Awalky jelese Ismail Ahun Subhanyň jawabiýetinden Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, gürrüň nirden başlasamka? Ussat muhteremleň biri ýa Ramazanyň hakynda bir açyklama berdi. Ki şeýle bir tertip ki türkmen sarada şu wagt ýörüp du, şuň dogry däldigini aýtdy. Muň mukabylynda Ismail Ahun Subhany da şu benderiň hüjresinde bolýar. Ol musulman doganymyzda şu ussadyň mukabylynda bir edep-i nezaketi awadan tursun raýat etmäni muňa bir jawabiýe berdi. Hop, muň mukabylynda Mufti Abdullahum Merdani de bir jawabiýe berdi. Oň ýamasa oň mukabylynda da ýene Ismail Ahun Subhani nahaýet edep-i nezaketi ýere urup, ýere goýup da barahim muň hakynda jawabiýe berdi. Bu türkmen ili şeýle altyňyzy ala bolsa, agzyndakyny gaçyrar, altyňyzy bir bolsa asmandakyny gaçyrar. Agzalalyk bolugly. O şu suratynda şu barşy bir türkmen ilimiziň. O tarapdan fesat, gowga etýär, bihijabi berbat edip du. Emma bizem ahun molla bolup şu suratyny bir-birimiz janyna düşürdi. Diýanatymyzyň yzy niräk barar? Allah rahmet biziň halymyza. Muň ýoly nämedi? Jenap Ismail Ahun Subhany. Şu ýol maňa-da bir ýol, saňa-da bir ýol, her bir çyn türkmen ile diýanata ýürege uýan adama bir ýol meň aýtjak bolýan zadym. Biz şu ýoly gitdik, biz netijä ýetmedik. Ýol şu diý, her bir tagsyry, her bir ahuny bir meseläni piş etýä. Öňünçä hop şuň mukabylynda şoň düşünişini sen dogry däl görýärsiň-da. Şoňa öz kitapçyklaňy, zat-jallaňy göterip çyk alyp barmaly ýanyna. Ussat bilen hususyja gawulyk bilen, muhabbet bilen oturyşmaly. Her bir ussat bilen bolsun. Otam şu suratynda-da şu gürrüň marahym öz araňyzda hel edilmeli gürrüňdir şu. Çe men bolaýyn, çe sen bolsun. Eger sen ussat diýip duran tarapyň, jogap berjek bolup duran tarapyň, oturyşjak bolup duran adamyň oturyşmaklyga teýýar bolmasa, O ýene öz atyny öňe sürse, onda-da ýene-de edebi-ehtiramy saklap, şu suratynda bana gawulyk bilen jogap bermeklik gerek bir-biriňe. Men ýadymda ussady muhterem Mowlana Mehmet Ýusuf rahmetullahi aleý, Şeýhul Hadise goşt, men wagtyky awwal kitabymy ýazyp şoň eline beremde, şo maňa bir kep aýtdy. Getir kitaby nä form ýazypdyrsyň diýdi. Türkmençe nädip durnan? Biar bebinim kitaby çetori nebeşdi diýdi. Kitaby baýat towry nebeşt ke duşman takat bokune behane diýdi. Gel göter göräýli sen kitabyny näme form ýazypdyrsyň ýa kitap ýazypdyrsyň. Sen göräý kitabyny näme form ýazypdyrsyň kitabyň şeýle bir form ýazmaly ki duşman takat etsin okymaklyga diýdi. Onuň şu taýda musulman doganlarym ýani ýol şu diý kişini şeýdip hal etmelidik biz aramyzda öz aramyzda gürrüňleri. We men şu ýoly gitdim. Biz şu ýoly gidip gördük. Biz netije tapmadyk. Ona haýtam biz CD gurmaga durduk. Bu diýen şu mantagy türkmen säraň şu aradaky okyp gelemen soraýa ondan öňünçe şu ihtilafy gürrüňleri iki arada ba. Ha, ýa aslynda nagadar meselesi ihtilafy gürrüň de. Belki halal haramyň gürrüňi, kofr şirkiň gürrüňi, bidgat sünnetiň gürrüňi, dogry egriň gürrüňi, mährem namährem, jaýyz najaýyzyň gürrüňi. Aslynda ihtilafy gürrüň de de nagadarlary. Belki köpüsi biz baryp barakyň hususy zoruna oturyşdyk. Hutadan ýaňky Guran Dahun awunyň tagsyry bilen men 3 sagat, 3 sagat ýarym oturyşdym. O tarapdan Ahmet han Guranpur bilen men şahsy oturyşdym. Hal etjek boldum şu gürrüňleri. Bu tarapdan Tegnahun tagsyry bilen özüm oturyşdym. Ki bagan tagsyr şeýle mesele başlady. Hanefi mezhep şeý diýipdi. Talaýahun tagsyr bilen hatda men bir mesele hakynda oturyşdym. O şeýlemi ýa mollam diýdi. Sen hakymyň hakynda bilýän zadyň kän zat seň diýdi. Otadan Akmad ahun tana ben özüm oturşdum. O sonra men Kaşan ahun tagsyryň özüm oturşdum. Ine meşhur men her ýerdäki her ýerdäki bagan bir olokan-lokan tagsyryň oturymyz baryp oturşdyk. Bu biz oturşamyzdan soňra ola biziň aleyhimize jebhe giri edip toýda tommakda ýatsa jymgada menberde biziň aýtýan zadyň mukabylyna Jama'a bir zada tezýik etmän durdular. Biz hem mejbur bolup dogry defaýa bermän durduk. Her bir ehtiram bilen, sylag bilen, hormat bilen. Ýol şu diýen iş zatlar hel etmek diýen. Biz şu ýol gitjek bolduk, emma etmediler. We şu wagta çenli biz fezai mejazyda sen hem men oturşyga çagyrýan. Şu wagtda şony aýtýan. Kişi mesailler umumy musulmanyň arasyna oklanyp da milleti şuň arasyna bir dorahide goýup o tagsirde beýdiýe, bu tagsirde beýdiýe, tagsirleň ahulyň özüň şonak diýdirmelidik biz millete. Görülmeli äwwelki merhelede oturyşmaklygy alada etmelidik. We sen Ismail ahun Subani muhterem musulman doganym sen de şuny inälekem sen ussat diýip taraf mukabyl çe mufti Merdani bolsun. Şu Mufti Merdanyň sen ussady diýip aýtýarsyň. Haliki Mufti Merdanyň o seň aýtýanyň o sen ussady dä. Mufti Merdany şu mantagada ahunçylyga çenli bir adamdan bir neferden aslynda ders alan adam da dä. O gürrüň inşallah men jaýynda aýdaryn ýalňyşýanyňy. Şu seň meniň oturyşmaklyga teýýar. Mufti Merdany sen meniň oturyşmaklyga teýýar. Ha, her kim ki sen wagan şu mukabylda durjak bolsaň, öňçe sen şuny ötürmeliň. Oturyşmaklyga teýýar bolmasa, ondan soňram sen şuň hakynda beýaniýe berseň, o-da ebet edep-ehtiram bilen, onam şu baraka Hudaý Tagalaň gana çyndan bir söýgüli boljak diýip. Ki gynasak-da, sen mütäessifana bu işi etmediň. We men Muhti Merdanyň mukabylynda men, ýagny bagyşla mukabylynda diýen, men Muhti Merdanydan defa edip men bir keplemek niýetim ýokdy. Emma musulmançylykda alty hak bar diýe şoň biri, bir musulman dogan yzyndan keplense, sen şondan defa etmeli. Ussat Muhti Merdani-de şu wagt barman taňy Belustanda gezipýär. Bir siri öz baraka hususy şahsy işleri derekli. Bärik gelmän eli ýetmeýän nu. O bir tarapdan tagaza bolupdyr şu hakynda baraka hem şu suratynda şeýle bir beýaniýe beriň, açyklaň muny diýip. O men awalky gadamy artdym ýöne. Awalky gadamy artdym. Ismail Ahun Subhani, muhterem musulman doganlarym, sen dostum saňa zeň urdy. Habardaşlar senden. Emma gynansak-da sen oturyşmaklyga teýýar bolmadyň. O men mejbur bolup dahy şo kepläp durun. Allah tebarek we taala hulasa, ýagny men niýetim seň adyňy tutup milletiňe jaý etmek däl. Men wagty ki sen oturyşmaly ýa-da oturyşmaýarsyň, öz ýanyňdan hamana sen o bir 1001 däne delil okaýarsyň oturyşmaly dällige, olaň üstünde men jaýynda gürrüň ederin. Biz mejbur bolup şoň hakynda beýan bermek bolduk. Musulmanyň musulman şa haky bar. We men şu arada şu bäsaý ilminde bir hallajy edip Seň bähsaýy ilmiňe men jogap bermek niýetim ýok. Bähsaýy ilmini ulamalar teşhis berýär. Seň erebiň ulamalar teşhis berýär. Seň okaýan ybaratyň ulamalar teşhis berýär. Awama sen ybarat okaýaňda näme, okymaňda näme? Onsoň şo taýdan bähsaýy ilmini men oturyp hallajy edip bir açyklap beter bir häkisine bir sürgün sürjek bolup sürjek bolup duramak üstüne. Bir sürü mesail akli bar, bir sürü mesail imani bar, wyždani bar. Mene jaýynda gerek bolsa başardygyma görä şo mesailleri men açyklaýyn inşallah taala. Emma bi tertip ýol däl musulman dogan. Öwürläp aýtýan ýani. Ýa sen wagan sen musulman doganymda wagan delil bar bolsa sen diýmede hamana bula bilmeýän marahim tamyny otlap beren o bilen tebigaty nasalym bilen bilen tebigatlar mugryzana Şoparym Malahym bula bir at gazanmaň yzynda, bula hakyň yzynda däl, hem biz her nämäň yzynda bolaýly. Pygamber Hudaý Aleyhisselamyň ýanyna kafirler gelipdir, ähli Nejran. Ýüze ýüz-de bilip durlar şuň pygamberligini. Kabul etjekkä diýip gelipdirler özleri-de. Ýöne hem öteri gelipdirler bir göreýli diýip. Ýolda-da Malahym bir wakaýasy bolýar. Şo zamanyň Malah papa aýtýar, sen dogandaşyň Bir gürrüň bolýa, wagtym az bolsa ony aýtmajak bolýan. Haklygyny bilmeýän, ony haklygyny bilýärsiň diýdi. Ýöne mal menal derekli biz kabul etmeýäs diýdi diýdi. Şol ýüze-ýüz haky batalap gelip duran adam bile bilende pygamberimiz oturyşypdyr, munazara edipdir şo zada, tefsir Teberide gelýär. We şolar ýeňipdir, hakyň haklygyny sabyt edipdir. Sen aňyr tarapyň Tebigaty dogry däl we näme işiň bar tebigatyň nasalymlygy we näme işiň bar at gazanjak bolýanlygy we näme işiň bar niýeti dogry däl we näme işiň bar sen gel haky orta sabyt et. Sen eger wagan elmiýetiň bar bolsa musulman dogan sen gelip haky orta sabyt etmekden gerek ýani. Muhti Merdani sen oturyşmaklyga teýýar. Sen Muhti Merdaniň ussady diýip aýtýan adamyň oturyşmaklyga sen men teýýar. Ýani balaham sen gelip şuň hakynda wagan sen tarapyň Ol ýaňky aýdan zatlam bilen näme işiň bar sen? Sen wagan haky sabyt etjek dämi? Şu wagt çenli bizde munazara etdik, tarap kabul eder diýip baramzak. Akmyrat ahun tan bilen biz oturyşdyk, kabul eder diýip baramzak. Mümkinin şefaat bilen biz oturyşdyk, kabul eder diýip, kabul eder diýip baramzak. Millet kabul etýär, haky bilýär. Millet kimiň dogry delil getirip berýän, bilmeýänini şu ýüzi gözünden aňlaýarlar. Şaýat ybarat haý erebini aňlamadylar. Millet şony hewer gowy aňlaýarlar muhterem musulman doganym. Otam şu taýdan inşallah taala men başardygyma görä gürrüňleri öz elimden geldiği mukdarsyn inşallah öwe otureýin. Otam musulman doganlarym da göze men öwlap ýene mäzir kaý etýän men dogrusy bir şu form bir gürrüň talyp barahym oň üstüne nawar bolup muň üstüne nawar bize dogrusy bidar zatdan ýadap ýadagyl diýmäýin ýene hu wezipem bolansoň men ýadamak dogrusy. Çäräni tökedip bolýarsyň, ýogsa müň birden okymaly kitap bar, müň birden bermeli ders bar dogrusy. Mejbur bolup barahym bize etýär. Oturyşaýly diýende oturyşanak. Hemme jekede şu form bolagly. Wagty oturyşmaklyga teýýar da, oturan ýerinde barahym bu da gühürdedip goýberýär bir zady, seň daş töweregiňde hak düşünen oglanlar bar. O muň jogaby näme, muň jogaby näme, muň jogaby näme? Sen mejbur bolýarsyň sen jogap bermeklige. Allah sen bize towfik bersin. Inşallah indiki böleklerde men başardyma görä şu musulman doganymyzyň Ismail Ahun Subhanyň aýdan gürrüňlerini başardyma görä men inşallah açyklaryn. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.